Hormatly eziz ildeşler, eziz Türkmenistanlylar, Istanbuldakylar, Türkdäkiler, Russiýadakylar, Amerikadakylar tapawudy ýok. Esasan hem Türkmenistan ýurdumyzyň, watanymyzyň içindäkiler. Türkmenistan watanymyz biziň ynha şu taýymyzda, kalbymyzda, her kimiň kalbynda. Bize dönük diýen özi dönük. Biziň halkymyza azar berýän, özüne türkmen diýip, bize türkmen däl diýen bolan milletparazçy Gurbanguly islemeýäs. Türkmenistanyň kanunyny berjaý edýän bolsa özi etip görkezsin. Konstitusiýanyň haýsy tal haýsy maddasyny berjaý edip oty? Hemmesinem bozup oty. Jenaýat kanunynam bozup oty. Men şu taýdan ýene-de seslenjek bolýan Türkmenistandaky prokuratura, polisiýa we beýleki işgärlere. Siz hem şuny derňäň, birleşiň halk bilen bilelikde, aýyryň şunuň eden jenaýatlary üçin. Edil ortada edip beren hemme zady. Ýa ýegenleriniň siziň üstüne berip beren azarlary. Bu halk bu taýda jemlenip oty. Bir aý mundan öň, iki aý mundan öň bir adam gören bolsaňyz, düýn öňňin, bu gün öňňin 25, 30, ýüzlerçe adam görüp dursuňyz. Bu gidikçe nesip bolsa Allajan ýol berse, hemmämizem jemlenerisem, Türkmenistana bararysam. Pikir etme elimize ýarag alarys diýip. Akyl, paýhas ýoly bilen, kanun ýoly bilen Allah nesip edenden hiç kimiň dişini döwmän, ganyny akdyrman, Türkmen hakly azybirlikde seniň ýoguňa ýanjakdyrys. Güm bol Gurbanguly. Güm bol. Güm bol.